Assalamu alaikum izleyiciler. Assalamu alaikum Aydın. Aleykümselam. Kendine vatandaşlara selam. Aydın hoş geldin. Şimdi Köpten var çıkamız yok sen hem soranlar oldu. hoş bulduk. Kendine o aydı ver bugün. Ben var. Bugünkü temamız katı neme yerlere gireriz. Kapana düşen автokratlar diye de yani biz автokratların näme diýini kim diýini bir ortağa koyup ondan soň nädip kapana düştü bu kapana düşenden soň näme bolýar? Soň bize nähil täsir bar, nähil ýagdaýlarda täsir bolup biler. Yani türkmeniň bir nemesi ölçeği, biçimi var diýildi. Şu biçimlerini ýa aýdaly ýalňyşlary bilen dogruları bilen bile. Şu arada bir gürrüň edeline aýdym. İkimiz şu gürrüň etmedik ýanky Ukrain-Rus meselesi var da. Ukrain Rus meselesi başlandan beri köp zat üýtgedi, köp siyasi üýtgeçikliklerim boldy ýa-da düýü tutuldy da. Bundan soňky boljak siyasi üýtgeçikliklerim. Indi şu görüp bilmeýän köp bölek ýanky post sowet var. Post ýani sowetlerden galan ýa-da sowetlerden soňky diýmek manysyny berýär. Post sowetler var. Şonuň içinden ine Türkmenistana değişli olandı. İçinden Türkmeni keşfetmeli, tapmalı. Özbekler var olsa, Özbeklerin öz karşıda şerek edýän topar var olsa, olaram şonu etmeli miken diýen. Ukraina edýä, Belarus edip başlady. Gazagystanda da şonuň düýü atıldı da. Ýanky jemgyýet oýanyp başlady ýanky. Nämeler bolýar? Kim kimiň nemesi? Kim kimiň eýesi? Kim kime eýeçilik edýär? Şonuň ýalyk bir üýtgeçiklikler bolup uğrady. 30 ýyl soň bolup uğrady bu. Näme üçin ýene 30 ýyl soň bolup uğrady? Näme üçin öň bolmady ýa-da Sowetler döwründe bolmady? Diýilen birden sonra alamatlar var. Şu sonra alamatlaryna bizem bir neme bir many berjek bolady, bir aňlam berjek bolady şu zatlar. Gaty bökümdir. Tema azrak çylşyrmly we agyr bolup biler ýöne. Gaty wajyp temadyr. Türkmenistanyň bundan soňky şekillenjek nemesine şeklini diýeli ýa-da aljak şeklini şu taýlardan bilip bolýar-da. Aydın. Bu arada näme başlaýbereli gurrüňe. Nämeden başladı? Birinci yankı Ukrayna meselesinden O başladı. Ukraina'dan başladı. Soň Ukraina nädip şu ýagdaýa geldi? Yani hem için puş bolup dur Ukraina'da da ýöne 21-nji asyrda ondan näme Ýewropanyň göbegi diýildi. Ýewropanyň göbegi bolmasa da Ýewropa hasaplanýar şu taýlara. Şu taýdan hem için uruş boldy. Şoň gelip çykyşyna bir seretsek köp zat eýýän düşnükli bolýar da. Uruşta indi yankı nämelere seredeni bahanalara diýeli. Ukraina näme üçin Oruslar girýär? Oruslar ýa-da şuňky Rossiýanyň gorkýan nämesi, gorkýan zady näme? Näme üçin uruşa girýär? Oň sebebem yankı daş töwereninden özüniň gysylýandygyny bilýär, hawary var. Ol hatta yine Orta Asya'da şu an öňküsýalap deldirýän ütkendir kendine. Sebebi bundan aydalı bir 20 yıl onlara ne bilemiz yok. Biz 20 yıl öňden wagtyň Türkmenistanyň içinde de beýleki Orta Asya devletlerinde de näme vardır? Rus ağırlığı vardır. Rus dili prestijli bir dil hasaplanýandyr. Rusya'da näme bar bolsa ideologiya meselesinde onlarda da Orta Asya'da da şol zatlar bardır. Ýöne şuňky bunu men ýa-ni Oruslan görmeýändigine pikir edemek, olar görýändir, bilýändir, bizden has bolup bilýändir. Türkmenistanyň içinde häzirine ýaş çağalar vardır. 8-10-15 ýaşyndaky çağalar Rus dilinden Türkçäni has bolup bilýändirler. Yine bu
yani Rusya imperiyasına bir katı ullakan bir urgudur, ziyandır. Şimdi Ukrayna'da ne oldu? Ukrayna dine dil meselesi ya da başka beyleki dünyanın beyleki devletlerle katnaşıklar o tayda hakiki cemiyet ütket başladı. Cemiyet ütket diyen yok yani özüne dönüp başladı. Özüne gelip başladı. Olam şun için Rusya Ukrayna'nı haysam olsa bir bahana bilen çünkü Ukrayna'nı almak sebebi iza kalsa yine hazırki hemen eden hareketini 10 yıl bunların eden olsa belki has ansad alıp bilerdi Ukrayna'nı. Sebebi Rusya'nın tarafını tutan Ukraynalı vatandaş katı kendi özü şol Ukrayna ata ve Ukrayna yaşayan yine Rus taraftarı olan adam katı kendi. Yani 50%'in üstünde. 55-60%. Olam yeterli. Yani Rusya kömek etmek için şu uruşlarda. İn olmadı şu ülkeyalı halk eline yara alıp Rus'a karşı çıkmazdı. Yani onun için 10 yıl ön etmeli o zaten. Yani 10 yıl önkü Rusya'nın göz önüne getirin en tek iktisadiyeti tayyar değil, koşunu tayyar değil şun yalı harekete. Ve dünyada 10 yıl sonra 10 yılın içinde Ruslan eden yankı alıp varan siyasatan ona ruhsat vermeye 10 yıla Ukrayna girmeni. Mesela Ukrayna girse şu ülkenin iktisadiyetin yarısam olup bilmedi de şu ülkenin. Yöne şu 10 yıl giyecek alsa dene şun girmese ertireyem hiç girip bilmeye. Şunun için ben girdim kadi fikir ediyen o köp yerde neme var yankı onların istihbaratı yanlış neme veriptir, hasavat veriptir diyorlar. Şol yanlış hasavatın neticesinde giriptir diyorlar. Ben ona kendi anamam. İstihbarat yanlış hasavat verdi. O yanlış verip biler, yöne yanlış versin, doğru versin, tapağı yok. Ertire kalsa eyem girip bilmeye Ukrayna. Mümkün değil. Sebebine şu günkü yağdayda da Ukrayna'nın ne derece Ruslara karşı görüşüp bilyenliğini ne görüp durursa yani haberlerde, yenilerde özlerinin hakiki eyyem onların söveş ya da uruş doktrinasam doğulu ayrılıp öz baştak olupdur. Neme der, orsa bağlı bir neme menzel o. Yani öz oluşu orijinal değil ya ama Ukrayna'nın özüne hususlu mu değil ya neme değil ya o söz bilemem. Yani orijinal bir özüne değişti. Ayratın bir söveş doktrinası var. Onu yetiştirmek, ona kadir yetiştirmek ansatsak der ve o günden güçlenyendir şu yankı kadırlara ideologiyası. Şunun için onu görüyor, yankı Ruslarım görüyor onu. Şimdi Ukrayna bardı geldiğine aydal sonra verildi kimine. Böyle Rusya'nın için Ukrayna yine şonça risk alıp sebebi Rusya'nın uruşu aslında Ukrayna'nın toprağında o soldatlar için değil, yani rejim için, Rusya'daki rejim ya da sistemi için ölüm kalım meselesidir. Ben şunu yalı yani. Rusya'nın yenilmeyene hakkı yok verdi. Hakkı yok diyelim özleri için. Mümkünçiliği yok. Yöne yenip bilyen mi? Yine olan katı ulu bir soru olur. Ve yenen vaktin ne derece ne diyeyim? Yankı uruşun möçberi ne derece ulup ya da ne derece Ukrayna ziyan verip şehirlere ve şu yaşayıcılara ziyan verip yenmek diyen şu maliyeti diyeyim hemen o. Uruşun maliyeti nehli bir maliyete katlanıp Ruslar şunu yenmeye tayyar. Yine şon yalık meseleler var. Yine o tayda keminemen göreyenim Rusların yankı istediğini alman izne çekilmek yalık bir memesi yok mu kadiyen? Mümkünçiliği yok. Yo bular Sebebine sen hazır göz önüne getir yine özünden misal verdin bir zat alacak deyip aydalı maşininde gittin maşininde varıp alacak yerinden bir yankı zapravka diyelim. Zapravka stasyonu alacak olan maşininde barayan ona alıp bilmesen maşinin benzini otardı izine de gelip bilen o yerde kalyan demek. Yani Rusya'nın şu piyada yine şun yalırak yani Ukrayna bir zat olur mu? Ukrayna elbette katı ulu ziyanı yankı esasen şu yıkım uruşun yıkım nemesi vardır tarafı vardır o ehli altyapısını şehirleri yani adamların
bir yerden başka bir yere göçmegi, izine gelmegi gaty uly bir problemalar ve çıktıjyly bir meselelerdir. Ine şoň ýalyp çıktıjysy Ukrainaň bolar ýöne uzun wagtda sereden wagtyň aýdaly 15 ýyl, 20 ýyla sereden wagtyň Ukraina gazanar olurşy. Hmm. Sebebi eýem şu günden biz bilýäs ideologiýasyny orus şo ýerde utuldy, ýani ideologiýa söweşinde utuldy, gazanyp bilmeýär. Ýöne ýara öýlenem ýene bir näme bar. Ýene sen hem aýdyp geçdiňde 21-nji asyrda, 21-nji asyrda ýara bilen utup ýeňmek, uruşy ýara bilen gazanmak mümkin däldir. Ýani gazanyp bilersiň, atlaýynça gazanarsyň. Häzir Russiýa dolu kontrol alan ýagdaýynda da indi içindäki problemalar aýdaýyn. Dolu kontrol alan ýagdaýynda o ýerde sen hemişe ýara güýji bilen alsaň, bir ýerine mysal üçin näme güýji bilen alyp bilersiň, ykdysady güýç. Ykdysady güýç bolanda da ýa söwda ara gatnaşyp diplomatiýaň sen ine bular ykdysady güýç bilen bir döwleti alyp bilersiň, özüň bilen işleşer ýaly edersiň. Ona da bähbit olar, sana da bähbit, ýani win-win diýilýär iki tarap üçin. Ine bu ýagdaýda çıktıjysyz sen şol döwlet bilen ara gatnaşygy saklap bilýän. Ýöne sen güýç bilen alan bir döwletiňi, o taryhym şoň ýalydyr imperiýalar hem işleýiş şoň ýalydyr. Şoň üçin imperiýalar köp ýagdaýda köp ýere basyp alandan soň ulolýa belli bir ýerden soň birden kiçilik galýa ýa-da ýok bolup gitýär imperiýalar. Näme üçin? Sebäbi goşun bilen alýarlar. Goşun bilen bir ýeri güýç bilen ýa-da güýç diýeli, ýani güýjüň bilen, harby güýjüň bilen esker güýjüň bilen bir ýerini basyp alan soň şonuň kontrolan hökmany suratda esker güýjü bilen amal aşyrylýandyr. Başga hili mümkin däl. Esker güýjü bilen kontrol diýmek aýdaly Ukraina ýalyp bir ýere esker güýjü bilen kontrol etmek üçin belki ýanky ýyllyk şonuň çıktıjysy Ukrainadan sen sömürýän ýa-da Ukrainadan alýan girdejinden has köp bolup biler. Yani olam ine şu ýagdaýda olar, ideologiýany ýeňilenden soň güýji ulananyň üçin güýjem ine şoň ýalyp bolýar. Ol Ukraina içinde galyp biler, o ýerde ýanky näme sistemasy gaty bolu işlenen diýip pikir edýän onluk sistemasy var. Bizden ana onluk sistemasyny şoň üçin aýtdys. Eger bir goşun onluk, beşlik olan birinciden mobil bolýarlar olar. İkinciden hiç yerden hiç hili näme garaşanoklar, buyruğa ya da olan karar alma gatı çalp bolýandyr ýanky disiplinli ya da koordinirowany ordu ýa goşundan olanky işleýişi hasansatdyr we olaryň ýanky ukyply galyp bilmek üçin çıktıjysy azdyr. Hatta ýokdur. Nola ýakyn bir çıktıjysy bolýar olaryň. Ondan 15-den ýanky şol urgaç diýilýär. Şoň ýalyk işler bilen İstese 15 ýyl uruşup bilýärler olar. Allah. Aýda indi neme barda? Emine, indi sen bu näme tarapyna aýtdın? Sosial neme tarapyna aýdyp bereyim. Men şonu aýtjak boldum. Şona gireli. Ben berde o da isgaça umumy nämesini aýdaly diýdik, näme bolýar watandaşlara. Indi bunu beýleki daşary ýurdun syýasy bähbitlerini bir gyra goýsak, ýöne bir gyra goýmaly da düşünmek üçin bize esasy gyzyklandyrýan zat şol Ukraina jemgyýetiniň nädip şu derejäge gelip üýtgäp, ýani orsa garşy durup näçe gün boldy? 3 hepdany geçdi-de 4-nji hepdäň ýarysyna gelip başlady. Şu orsa aldyrdan ok ine. Bunun ýanky seniň aýdan ine garilla nemesi diýilýär oňa urşy onluk söweş nemesinde. Yani kaçıp kiçi toparlar bilen kaçıp goranyp söweşmek de maksady yani goranmak, hüjüm ýok bolarda. Indi şonuň arkasynda näme duruna? Şu soramaly. Ýa-da türkmenler ine şo zady edip bilermi diýip sorasak edip bilmez diýerler. Ýöne edip bilmeýän bolsa şonuň arkasynda näme dur? Diýilen soralar bersek has dogry bar da. Dünýäde görünüp durdy bir автократ rejimler var, soň demokratlar var, soň ýene täze bir neme çykdy, merkeziýetsiz neme, ýa blockchain'in orta çykmagy bilen gaty ýaş 14 ýyllyk bir neme de düşünje bu. Döwlet merkeziniň ýok bolmagyna seretmezden o döwlet bolup biler diýilen bir düşünje de, ýöne gaty ýaş
Yani umuman şu wat söwüş ine şu demokratik bir düşünjäni özüne nemeden eýeden toparlayan автократlaryň arasında bolup geçip gören zat da bu. Ukrayn nemesine seretsek Putin näme geldi de saýlanyp geldi. Putin gelenden bäri Ukrayna 5 gezek saýlaw geçirildi. 5 gezek saýlawyň netijesinde 4 tane aýry o prezidentler bolupdyr. Dolandyrışı bolupdyr. Yani ädim bu şol ýanky Ýewropanyň demokratik düşünje nemesine doğru gidipdir. Ve halkam saýlap bilýändigine gerek däl wagtda beýlek saýlawda iyi berip bilýändigine inanypdyr. Yani halk öz şo güýji dadyp görende güýji bilýär. Indi ýanky Rus dünýäsi diýär-de Ruski mir diýip gaty Oruslarym ine özlerine gövni ýetýän tarapy şol da urşa başlamanyň hem sebäbi şol. Bizi gowy görýärler, bize nira barsam awa gujak atýarlar diýip aýdýar. Bu her bir milletde de var. O Türkiýede de var. Türklerde de var biz. Nira barsak bizi gowy görýärler. Amerikada da edil şonuň ýaly. Beýlek milletler hem şonuň ýaly bolmaly. Ya şonuň ýaly bir aldyba girip bilýär-de. Soň özüniň автократdygyny ýadynan çykarýan bolmaly. Aýdyn. Автокratlygyny bilen ok da. Emme zat bizde gowusy var. Biz edip bilýäs. Şonuň ýaly bir düşünjelere de eýe bolýar автокratlar. Ýöne ýanky demokratik nemede ben demokratik tarapyny aýdamak ýöne näme de bolsa her kim bir düşünjäni aýdyp şo ýalňyş düşünjäni ýalňyş diýip aýdyp bilýärler. Soň şol başarsyz bolsa näme ýetip bilmese soň şonuň ýalňyşdygyny hemme kim bilýär. Soň gaýdyp ýene de şo ýalňyşça adamlar şol mesele boýunça ýalňyşça adamlar öňe çykyp bilmeýär. Şonuň ýaly bir düzelip giden bir zat bu ýuwaş bilen. Şonuň ýaly bir üýtgeçmeden geçdi. Bu bir tarapy. Beýlek tarap var bunun ýanky demokratik bolmaýan ýa-da demokratiýa değişli bolmaýan tarap var. Ýanky teknologiýanyň ýa-da internetiň ösmegi var. Aýdym biz onu geçen öz aramyzda da gürrüň etdik. Ýanky Z kuşagy diýerler-de. Z kuşak bilýäs kuşak näme diýeni ýanky aýdalar. Nesli, Z nesli diýerler. O nesil manysynda kuşak bizde de kuşak diýip aýdylýan eken. Aýdym men onu soň nemetdim. O Türklerde de kuşak diýerler, bizde de kuşak diýilýän eken. Z kuşagy ýanky 2000-nji ýyllarda dowulanlardan başlaýar. Ýanky internet döwründe dowulanlar hasaplanýar bu. İnternet döwründe dowulanlar gaty başgaçadyr. Siýasata da başgaça seredýär. Siýasata fanatik tarapyndan sereden ok. Öňkiler ýaly siýasy meseleleri ýa-da bir siýasy harizma diýilen bir zat bar-da siýasatçynyň. Ine Gitleriň siýasy harizmasy ýa-da Putiniň öňki siýasy harizmalary ýa-da Türkiýede Erdoganyň siýasy harizmalary ine 2000-nji ýyldan soňky dowulanlara şo zatlar täsir etmeýär harizma diýilen zat. Olar maglumaty gön telefondan alýar. Olaryň nemesi nemesi gürleşýän telefon. Maglumat alýan telefon, ynanýan telefon. Yani bu neslin hem karşısında durmagy gaty kıyın. Şonuň üçin diňe Ukrainada däldir. Ukrainada hemme zat üst üste gelip kesişenden soň häzir şu ýagdaýa geldi. Yani Belarusda da şo zaty görüp bilýäs. Orsaýdyň öz içinde de görüp bilýäs şo zaty. Hatda Türkiýede de görüp bilýäs. Şonuň ýaly bir üýtgeçmeler meýdana gelenligi sebäpli bolýar. Indi bizim Orta Aziýamyza gelsek, Orta Aziýamyzda interneti gowy bolan yer Gazagystan. Özbegistanda da internet ýok diýen ýaly. Ýöne şu wagt bize göre has gowy. Türkmenistanda hiç ýok internet. Diýip bilýärsiz, ýapyk onu girmek üçin bir aladasy var. Internetiň hem o tezligi 1 megabayt diýerler, ýanky Wi-Fi internet aýdyň. Bize 100 megabit ulan ýasy ýetirip bilemiz ok. Olar 1 megabayt diýer. Bu nähili haýsy dünýä bu. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Indi şo taýda ýetişen nesiller nähili ýetişýär Türkmenistanda. Ýanky Z kuşagy diýip bilýäsmi? Bilemiz okmy? Şo ýagdaýlar bar. Ýöne Türkmenistanyň beýlek tarapy bar. Ine bunu
Neme ýalyk da matematika ýaly düşünsek aýdym. Bir tarapyndan tutsaň beýlek tarapyndan şo çykaýmaly da göwrüm. Dogry dälmi? Hı hı. Bir göwrüm bir tarapdan gyssaň beýlek tarapdan çykýan bir neme häsiýeti bar da. Ýurdun daşyna çykdy gatykän, gatlyk. Indi ýurdun içine çıkıp şu ýollaryň ýapyklygynyň ine sebäbini soraýarsa, bir sebäbi ýok onuň ýollaryň ýapyklygynyň bir näçe sebäbi bar. Yani asıl sebeplerinden biri hem şu daşına çıkan halkın has akıllı olmağı. Yani yurdun içinde minister yine bir zat olup görenlerden hem has akıllı, has düşünceli olmağı. Yani şu zatlar korkuz ya da yolların yapılmağının. Yolları onlar akıllanıp var ya deyip yapmadılar. O bir hareketlik başladı. O hareketlik hem şu daşındaki halkın oyanandığını, yani internet yine böyle ki malumatlara neme el yeterli olan için bir dönem riyadaý bardy. Şonu sebäp boldy da indi işimiz gaýtdy diýip yapılan ýagdaýda ine ýoluň şu wagtky. Şonuň ýaly aýlanyp gelýär. Indi ýa sapara bir kez ekranda da aýtdy ýaly Ukrainalar biziň ýerimize de uruşýar. O özüň ýerine de uruşýar. O Gazanyň ýerine de uruşýar, Belarusyň ýerine de uruşýar. Umuman aýtsak ýa post Sowet Cumhuriyetçikleriň ýerine uruşýar şu an. Ýa Ukraina nemesi. Bunun adyna howa demokratlar bilen автократlaryň söwüşi diýip bilersiňiz, aklar bilen garalaryň söwüşi diýip bilersiňiz, aýdymlyk bilen garaňkylygyň söwüşi diýip bilersiz. Her türlü edip at goýup bolar ýöne işlik ortada görünüp dur. Adyny her kim her türlü öz medeniýetine görä goýup biler. Şol ýagdaýda ine nämeler bolar bundan soň? Ýa-ni bizim автокratlarymyz gapana düşdi diýende men muňa ýa temanyň amaty şol aýdym. Ýöne gapana düşmesine düşdi de zeminde türkmen milletini gözleýäs. Türkmen milleti Kenine nämen aýdaýyn men. Ol автокrat rejimlerde Türkmenistan'a käbir yerlerde totalitar sistema diýilen işitdim men. Ýöne oň ýaly zat ýokdur. Häzirki sistema olsa 30 ýyl totalitar sistema däl. Indi bu автокratlaryň näme üçin şoň ýaly bolýar? Ine ýöne bir zat belki bilýän däldirler, belki de şonu çözüp biljegini pikir edýändirler olar. Dünýäde dünýä bir sany dünýä bar, bir näçe de döwlet bar. Yüzlerce devletler var. Respublikalar da diýip bilersiz. Şolar hemişe mudama ente şu adamzat yaşayışını dowam ettirdikçe şolan hemmesi öz arasında bir yarış içinde olacaktır. Indi ýa-ni автокrat rejimlerde yarış biljek nesil döremeýär. Problem şo taýda. Yani yarış biljek nesil yine şu gün biz ýa-ni Z guşagy diýeriz, daşy Ýewropa, Türkiýe, Amerika Z guşagy ýetişýär. Türkmenistanda şol guşak ýetişen o. Kenine. Ýene 20 ýyldan şol Z guşagyň eline geçecekdir. Ähli isleseň hem islemeseň hem sebäbi şu gün adam ýani adamyň belli bir ömrü bar. Sen o Z guşak ýetişýär, olar geç. Sen isleme ol, sen bizim ýa-da biriniň elindäki bir zat däl, o автокраtyň elindäki bir zat däl ol. Olan eline geçiyor. Ähli ýa-ni döwletiň diýeli şekili ya da şekil berjek adamlar şolar bolmaly. 20-25, 15 ýyldan 10 ýyldan şolar gelýär. Indi dünýäniň hemme Z guşagy geldi. Türkmenistanda kim geljek şo Z guşagyň ýerine? Z guşak bilen ýarışyp biljek diňe Z guşak ýarışyp biler. O beýlekiler näde ýarışsyn? Mümkin de. Sebäbi bir-birinden düşünşön, gürleşön bilmeýän hatda. Ine şo ýagdaýda Türkmenistanyň mysal üçin daşak siýasat näme bolar? Yine şoň üçin ýykylýar. Автократ rejimler diňe şoň üçin ýykylýardyr. Sebäbi dünýä birdir we şo dünýäde näme bolsa şoňa görä özlerini ýetişdirmek, özlerini gelişdirmek ýalyk bir maksatnamasy ýa-da bir strategiýasy ýokdur olaň. Şol bir sistema we şol bir sistemanyň ýa piramida sistemasy bardyr dowamlysynyň. Şol sistemany dowam etdirjek diýip pikir edýärler. Ýöne mümkindir. Onu yine näme güýçli ýa-ni imperiýalar olandyr dünýäde. O imperiýalaryň dargamagyndaky olan güýji azalyp dargalanyp
ya da güýji näme üçin azalýar? Sebäp bara hemişe. Nesil, gelýän nesil düşünce, akıl üýtgenlik üçin o sistemalary ýa ayakta durup bilmeýär. İmperiya diýmek bir sistemadyr. Imperiya diýmek o taýda bir padşah bar, şoň bilen çözülýär diýip pikir etme. Ýok, sistemadyr. Wagtyna görä gereklidir. Ýöne wagty geçenden soň ulanışdan galýandyr, ulanyp bilmeýär. Yine şu gün maşin sürýäs, maşin kullanýas diýeli. Ýanky öňünde şu nämeleri vardır, farlary vardır. Indi siz göz öňüne getirin, şu farlar wagty görä üýtgendir. Indi maşin bolmaýan öňünde de ol bir çyraýa alyp bir zat ulanyp görýän mümkinmi? Yani öňkü sistema bilen aýdaly 100 ýyl mundan öňkü bir sistema bilen häzirki teknologiýany ýa-da häzirki dünýä ayak uýdurup bilýärmi? Mümkinmi? Mümkindir. Olam edil şoňalar. Автократlaryň problemasy ine şondadyr. Özlerini başga dünýäden aýyrýarlar, aýyrdyk diýip pikir edýärler. Aslında aýryp bilen o, yani başga planeta göçüp bilen o, şol bir dünýäde ýaşaýar. Döwletler hem öz arasında ýarış içinde. Hemişe şoňalar. Ondan soň näle bolýar? Sen ýarış içinde bolýan bolsaň ýarışmaly bolýan. İstesen hem islemesen ýa-da ýyzak almaly bolýan. Ýyzak alan hemişe sömürilýändir. Resurslary ulanýandyr. Ýani sen üçin däl başgalar alyp has bolup edip ýa-da sen döwletiň içinde paýta ýetiştirerler. Sen aýdarsyň men paýta ekän, paýta ýetiştirýän daşary döwlete paýta satýan. Olar näme üçin ýerini zaýalasyn paýta ekip? Şol azot diýdi, başga näme erkili dermanlar berilýär, ýani kimikatlar ýere dökülýändir. İşçilik hem agyrdyr. Ýöne şonu matada ettirip bilerler. Sen mata etmek hem agyr işdir. Ýöne aýdaly eýneşik dikmek üçin başga ýere dikilýändir. Soňra sen şo taýdan satyn alýansyn. Eýneşik dikmek alsa, ýerde içsem kän ol işi. Kän adam gerekdir, kän işçi güýji gerekdir, yer gerekdir. Sen 100 hektara eken paýtany var, 100 hektar yer ulanyp paýta ekýän, şonu aýdaly 1 hektar, yarım hektarlyk bir fabrikde 100 hektaryň öndüren paýtasyny yarım hektarlyk bir fabrikde eýneşik edip bolýar. Girdi ýanky çıktaýjynyň näçe esse azalýanlygyny görüp bilýärmi? Bir önüm öndürmek üçin. Ol önüm hem size satylýar. Inanmasaň öz ýene geýýän eşiklerine seredip gör näçesi şonuň paýta öndürilýän döwletlerden öndürilipdir, näçesi paýta ekilmeýän döwletlerden öndürilip geýýän. Yine bu ýöne zatlar ýöneň içinde bolsaň sen bilen ola, hiç sat bilen ok, paýta ekýän, paýta toplap, şonu satýan, awa daşna, onam sen satan ok, ol döwlet satýar diýen, döwlet diýen, kimliğini hiç kim bilen ola, kime iddia, kim satýar onu. Sen diňe işine diýen, ýani edil gulýaly, häzirki sistemada ýene sana pul berýärler, aýdan aýa aç ölmesin şol diýip işçi gerek, olar hem adam açlykdan ölse kimi işletmeli? Şoň üçin ölmejek ýalyp, ýöne baýawan bilmeň, baýawan diýen zat ýokdur, oňa ýaly düşünje bolup bilmez, sömürilýän bir ýurtda. Ýani baýlyk diýende näme baýlyk diýip pikir etmeň, Türkmenistanda baýlyk ýene prezidentten baý däl, ol elbetde pul eýlep gaçyryp baýan ýalap bolýandyr. Baý diýmek, misal üçin nesilden nesile geçen 100 ýyldan bäri bir tanalýan maşgala barmy Türkmenistanda, baý ýaşaýarlar diýip? Ýokdur. Sebebi ol baylar aslında näme bolýar, ol döwletiň bir ykdysady tarapyndan iş yeri tarapyndan şol baylar aýdaly her döwletde yüzläp, müňläp şoňalyk adamlar, maşgalalar var. O nesilden nesile geçýär, olan miras näme sistemasy. Ýöne şolar işçi, ýani döwletdäki adamlary iş bilen üçin edýändir. Sen ykdysadyýetyň belli bir meşgurdäki ýani goragydyr. Goraganda sigortasy diýilýär. Şolaram nämede ýokdur. Postsowetde ýokdur. Awa ine edil şo taýyna geleli aýdym, uzyn gürrüň berdin. Benim şana aýtjaktym, ýani bu postsowetler şondan uzak da. Yani bir düşünüp bilmeýär. Düşünme, ýani bu karar alma näme dayanýar? Yani doğru karar almanın esasy nemelerinden biri o maglumat ýa-da bilgi de. Sen elindäki bilgi doğru bolsa aljak kararyň hem doğru bolma nemesi ýokarlaşýar da. Yani bilgini tersten görýän bolmaly, okaýan bolmaly.
ýa-da Ruski mir alyp barsak gowarmykan diýip ýa-da ýa-da giriziljek sanksiýalary hasaplap bilmeýişleri ýaly. Aýdyň neme bilen gyzyklandym bugün. Orşaýdyň daşarky karzlary bilen, ýagny döwletiň karzy diýeli. Sebäbi beýleki karz her türlü görünüşe aýrylýar, ýa-ni döwletiň karzy bar. Ýani döwlet neme garantiýaly bondlar diýilýär ona. Bilýän sen onu. Şol 240 milyard döwlet garantiýaly bondu bar eken, ýa-ni karz alýar, investisiýa diýär. Yatırım edýär, oşan ýaly bir neme geçýär. Şonuň 40 miljardy beýleki daşary ýurt valyutasynda eken. 40 miljardy. Indi 117 milyon dollar, yani milyard nerede, milyon nerede, 117 milyon dollarlyk ýa-ni prosenti diýeli göterimi bolýar da. Karzyň göterimini bir gün geç töläp az alsa ýa-ni default boljakdy da. Default olsa da bitýär. Ýa-ni dünýäde onuň ýaly döwleti ýok diýen hasaby girýär da finans demesinde. Ýöne default etmediler, onsa bir şekilde töläp bildi. Bir gün geç olsa da ýöne C nemesini beripdirler da. Näme? Onam nemesinde iň peslerin içine girýär da. Bundan soňra D bolýar, ýagny default bolýar. Indi öňümüzdäki 2 hepdeniň içinde 2 milyard tölemelisi var ekene. 2 milyard tölemelisi. Yani şu zatları hasap edip bilmeyen, görüp bilmeyen 2-3 tane demire, ýa-ni tank diýjek bolýandy. Demire onanyp bu ýalňyş edilermi? Ýa-ni bu demirin döwrü geçti gutardy da. Ýa-ni demir bilen ýara bilen girsen ol adamyň düşünjesini ütkedip bilen, öňkü köne döwürlerde o ýara güýç bilen girsen, ay şu indi bundan soň güýç diýip kabul edip bilýärdi. Ýöne indi 21-nji asyrda adamlaryň beýniniň içindäki ýa-ni maglumat düşünjäni diňe Allah biläýmese haýdym. Putin'a bilmeýär, men şonu bilýän. O düşünjäni nädip tutjakmyş, saklajakmyş. Kemine yani näme diýip geçdiňde ýene Türkmen nerede diýen soradym. Ha. Şonam birazjyk gurrun edel diýjek bolýan. Hakykatdan ýene bu näme soradyr watandaşlar? Türkmen nerede görýäňiz? Ýa-da görýäňizmi Türkmeni? O hemmemiz ene Türkmen diýilýär, ýene diýilýär, o özümüze Türkmen diýäs. Ýöne biz şonu şunun içinde ertir için bir yerlere biz yazıp bildik mi Türkmenliğimizi? Tarihe seredende yankı näme vardır? Türkmenine Mahtumulu'da goşkularında özem näme diýen ýeri Mahtumulu hakyky Türkmenin territoriýasyna yazan adam. Goşkularının üstüyle Türkmenistan'ın ya da Türkmenlerin kartasını çizen adam Mahtumulu. Indi şol sonki 30 yılın içinde yekece bir sanat bir Türkmen tanıyasın biz şol ýalyk. Türkmeni tanadan bir neden özüne ya da özümüze tanadan biri var mı? Çıkıp bilýärmi şol ýalyk. Ya da ýa-ni kim aýtyp dönmenen beýler goşkusy bardy. Seyit Nazar Seydi. Seyit Nazar Seydi. Tamam. Serkerde. Ne şoň ýalyk şahslar näme üçin çıkıp bilen o? Oň ýalyk şahsları şol döwürde nälen bolsa azat jemgyýet. Erkin pikir aýdyp bolýan olmaly da. Pikir edip bilýärler, öz ara gürleşip bilýärler. Şol döwür medeniýet bar eken. Şugunky gün medeniýet ýok. Medeniýet diýeňizde näme bolýar? Medeniýet erkirin aladasyna edip şugun bir zatlar etmekdir. Soňa medeniýetiň suwutnamasyna eger bir jemgyýetiň içinde görseň, medeniýetli jemgyýet diýip bilýän bolsaň, medeniýetli jemgyýet şuldur. Mysal üçin ene kemine ýa-ni haýsan bolsa bir meselede öz pikirini aýtýan, men hem şoňa garşy pikir aýtýan. We bu men garşy pikirim bilen kemineň pikiri garşy gelse de biz öz ara şonu ikimiz gürleşip bilsek, ine şonda medeniýetli diýip bilýäs. Ýöne bizde derre uruş etip başlaýarlar. Opozisiýany ýok edýärler.
Yine İslamik devletlere seyrediklerin apozisiyası vardır içinde. O belki yasama opozisiyası olsa da içinde karşı aydırlayandır. Televizorda da yine Rusya'da da başka zatlar. Ya da belki yani diktatör rejim devletlerde de apozisiyası içindedir. Kellesi işlerinin kıyına içinde apozisya vardır. İçinde saklayandır, yanında saklayandır. Seven medeniyeti örgütüyor. Yine katma karşılıklı fikirlerle biz bir arada, bir platformada yaşap bilyen olsa medeniyet olup bilyen. O karşındakini ma karşı deyip yok etmek o vahşilığın alamatıdır. Hiç bir medeniyet değildir o. Mümkün değil. Yine şu önkü dövrde şu medeniyetin bolanlığını görkezýär. Yani Maktubulyň eserleriň beýle şahylarymyzyň eserleriň şu medeniyetin bardygyny görkezýär. Gatma garşy pikirler var, gatma garşy soraglar var ve öz özüni kritikawat edip bilýär we öz ýaşaýan jemgyýetiniň kritikawat edip bilýär. Ya bu zatlar medeniyetin suutnamasy ýa-da şertleri mi diýelim? Ne şoňalyk bolýar. Şu gün biz öz aramızda islendik yer tutmazdan içinde yönök zat o siyasata näme etmek, girmek gerekler berdi. Yönök bir zat goňşulan uruşetýär, dogan bilen uruşetýär. Ondan soň sen köpçüligi çıkıp köpçülige bir sen şu işi ýalňyş edýän diýip köpçüligi aýdan wagtyň gerek bolsa da aşağı bildirýärler. Bu zatlara wagşylygyň suutnamasıdır. Yani geçen näme bardy? O adamlara ırkçılık ýene diýilýär. Bir düşünüşmezlik var. Dünyada bir düşünüşmezlik var. Ya da o näme de edendir ona. Karl Marx'ta da vardır. Belki Weber'de de vardır. Classification. Sınıflandırma. Ya da sınıflandırma. Adamları sınıflandırýarlar. Aslında olar sınıflandıran o. Bar olan zadı yani dile döküp, yaza döküp aýdyp berip bar olan zadı. Olar sınıflandırar. Yani kim ol? Bir adam sınıflandırıp ya da bir adam ırkçılık değil ya. Irkçılık edip bilen ok. Mümkün değil. Irkçılık edip bilen ok sen. Yöne geografya ve cemiyetin içindeki yaşayış şertler adamların okuyup näçe kitap okaptır, näçe bilim alıptır. Bu istesen istemesen adamları klaslara ayır ya. Onu bir adam ayırıp bilen ok. Yöne şonu görýän adamın ne şunu klaslar var deyip aydan ýagdaýynda onu sen adamları ayrımcılık edýän şolarda. Nirde değil ya, cahil nämelerde toplumlarda değil yani. Misal üçün yine Weber okayan adam şoňa garşy näme diýip bilersen, kemine sen näme goýutan yani. Hiç bir karşılığı varmış, ırkçılık düşüncesi varmış ola ya da adamları ayırmak, ayrımcılık düşüncesi var mı? Yani bunu o bilim deyip el almalı. Dine başka bir görünüşü yok bu zaten. Yok adamın amonyalık niyeti yok. Yok Yöne yok. görýän zadyny ve bolýan zady ayrı ayrı aralarına çizgileri koyup düşündürüyor. Ama neme değil ya da ona Türkmençe sözü var mı? Yine biz Türkmenlerde şu anık sözleri yok da yani bunun depict ya da depict İngilizce ya da tasvirlemek demek. Yani bolşu yalak yazıp şunu düşündürmek. Bizde yine şunun o edil sözü yok yani bir akademik bir sözü yok da. Ne şoňalyk bizde de kemine ine şol soralar çıkan nokta bolýa ine Türkmen owa taryhymyz ine şoňalyk diýä söyleýin ýöne näme üçin ine 30 ýylyň içinde çıkan ok. Maktumul bilen övünüp ýörlerdi nece. Ol näme bardyr ine taryhta şol şahslaryň ýetişen wagtyna seretseňiz ýanky Maktumul da Seýid Nazar Seýid 18-nji asyrda mı? Yani araları bir aralara 300 yıl 500 yıl düşen yeri yoktur. Kıyıska wagtyň içinde yetişen adamlar, yetişen şahslar ve şol döwür şol adamlarda şu ýalyk dünýädäki mümkinçilik ýalyk elinde ýanky bir çeşme de yok, hiç adam yok ol adamlar. Yani şoňalyk adam dörep bilýär. Şoňalyk aýdaly ýoksul zamanlarda ýa-da döwürlerde dörep bilýär şoňalyk adamlar. Ya elmi da mı döre ya? Cemiyet Olamam, içinde döre. hemişe garny dok däldir.
Acam alıp görendir şol adamı. Şertler şoňadyr. Tok yok, yene yok, gezmek üçin, olar ýörüýte bir yerden bir yere gitmek üçin seýahat etmek, seýahat gaty bir wajyp bir zatdyr. İslendik yazıca, islendik bilim adamına seyredip görün, en köp seýahat eden adamlardır olar. Eýlek gidendir. Şol döwür olar at bilen beýlek bilen ýa-da ýollary geçmeli bolýarlar. Ýöne şonda da ähli ýeri ýa geografiýanam gezýärler, şonu ýazýarlar, düşündirýärler, jemgyýeti öwrenýärler, jemgyýet hakynda öz pikirlerini ýa-da jemgyýetdäki gören ýa özüne alyp barışyny ýa-da näme geçirýär, ýalňyşlaryny ýazgylara geçirýärler. Bu zatyň näme jogapkärli we näme wajyp zatlygyny ol adamlar düşünýär, şol şahslar bilýär. Indi ol şol şertlerde döräp bilýän bolsa, näme üçin soňky 30 ýylyň içinde döräp bilmedi? Yani kimdir biri onun önüne bir böwet koyan olmalı men pikirimçe şoň üçin döräp bilmedi. Bolmasa mümkin de şol şertde döreýän olsa, şu şert ol tutmasaň hazır şerti şol döwürden 100 esse bolar. Maşynyň var, telefonyň var, jaň edip bilýän, kompýuterде ýazyp bilýän. Okap bilýän. Hemme okap bilýän. İstendik yerde gürleşip bilýän istendik adam bilen. Yani o döwürdäki şert yani şunky şertler 100 esse o şertlerde näme üçin döräp bilen. Ya da kemine şoň ýalyk dörejek bolan adamlary öňünden tapyp ýok edýärler. Allah. Ýanky Indi milleti ýok etmek üçin ine biz nämeden ýanky goşgular taryhy öwrenen taryhçylar esasen ýanky ýazyjylarda islendik ýazmış. Misal üçin Dostoyevski var, Pushkin var. Dünýäň islendik ýerine özüne taryhçy diýip aýtýan adamy iň köp ýanky edebi şahs, ýani edebiýat bilen meşgulanan, goşgu ýazan beýleki ýani ýazyjylar bolsun, şahyrlar, şolary iň köp tanayan adamlar şahyrlardyr. Sebebi taryhy maglumatlar, dokumentdir olan ýazan goşgular bolsun, eserler bolsun. Näme üçin dokument? Geografiýany ýazyp bilýärler. Ine şunu ýalyp dagyň etegi diýip geçýär goşguda, diýmek şu ýerde şu dagyň ady şu bolýan eken. Bular bir dokumentdir aslında. Ve tarihçiler o dokumentleri hem öğrenýärler. Indi eger şol adamlary ýok etseň, Türkmeniň tarihinde mysal üçin şol beýik şahslar bardyr. Mahtumulu Türkmeniň ýaňam aýtdym geografiýasyny nerede ýerleşýänini ýazan adam. Şolary ýok etýän welin, tarihden ýok etýän Türkmeniň adyny kim ýazsyn? Hiç kim ýazmaýar. Ine şu gün 30 ýyldan beri edilip gelýän adam şol. Temine. Kimdir birileri, näme üçindir şoň ýalyk şahslary ýok edýärler. Hatta ona geçtim bir aýdymçysam çykan ona. Aydın yine bir iyilleşmiş yazıptır da sen şoňa bir düşündürüş ber, ýalňyşrak düşünüpdir o. İnternet zamanında mahtumula menzeş adamlar çıkmaz diye çıksa da hiç kıymetsiz hazırki zamanda diye. O mena bir näme bereýin. O mahtumuluğunun edil özü çıkmalı diýilen bir zat ýok. Ine şo döwürüň ýanky tok ýok, o ýok, bu ýok da ýanky orta asyrlaryň soňky nemelerde döwürleri. Şu wagt pikir edip biljeňiz hiç zat ýok. Şonda da mahtumulu ýalyk bir pikirlenip bilýän adam çykypdyr da. Ýöne häzirki döwürde çykjak bolsa, internet döwründe çykjak bolsa, pikirlenýän adam mahtumuluğunun o müessesi bolmaly. Şonun gurrumyny edýäs biz edil mahtumuluğyny çykarjak bolamyzok biz. Häzirki döwürde mahtumuluğa indi geregem ýok. Näme etsin mahtumulu gelse häzir hiç adam edip bilmeýär. Näme var? Watandaş birinciden şol nämesine ýa kommentariýasyna sag bolsun aýdaly. Men näme aýdaýyn? O internet döwründe ine ýöneköy bir zat bardyr. Milyon adamdan bir sanak çyksa yeterlidir bir jemgyýet üçin. Milyon adamdan bir sanak çyksa. Şol ýeti bardyr. Üniversitetler bardyr. Olan maksady var. Elbette bilim vermek ýene diye ýöne ulu üniversitetler vardır. Ýene Oxford ýaly, Harvard ýaly üniversitetler vardır. Şolar olan sistemasy dünýäniň ähli ýerine ýaýrandyr we ýa potensialy bar studentleri özüne çekkendir soňunda. Soňunçalar işde akallar ýalan aýlyk ýene ölenem üçin edýändirler. Olara mine okudan okuwçylarynda olan isleýän zady şol 1%. 1% şol ýani 100 adamdan bir adama iň bolmaly diye.
şol bir yani dünya bilimine koşan koşup bilecek adam çıksa şolar plus'tadır. Yani çıkaran çıktıcısını şol bir adam yapıp biliyor. Yani 100 adamın çıkaran çıktıcısını bir adam yapıp biliyor. 1%. Ne şolam ullakan bir üstünlüktür şolar için. Yani elbette 1%'de yetip bilen, okşugun bilen, neçe %. Yani maksat şol. Okuyan studentlerden, ken studentem olar okutken nedir? Başka üniversiteler var, gatken student vardır. Ol nämen oňalyp ken nämesi ýokdur yani. Milyonlap okuwçy okutýan däldir. Ulu üniversitet diýip hasaplanan, ýöne ulu diýmenin sebebi berýän bilimi ulu adam sany däl. Ýöne içindäki işleýän ýa-da laboratoriýasy diýdi, araşdyrma merkezleri diýdi, olarda gaty ken näme bardyr. Studentden hem o taýda kendir. Adam sany. Indi internet döwründe çıkıp bilmese elbette internette nem var? Ne munamaydı geçeli Z kuşağı diye. Z kuşağından nem için ortayalar. Z kuşağı gatı çalt bir orta çıkan ya da hiçbir devlet ona karşı nem edip bilerin deyip bir planlama yoktur. İndin de görüp diyoruz. Yani şu son 5 yılda Z kuşağı var, onu nem etmeli diyorlar. Ne sonra oğlum, cevap yok ente. Indi bu ýagdaýda ine eger bir döwlet bolýan bolsa ýa-da döwlet aklynyň etmeli işi. Döwlet akly diýmek bir adamyň akly ýa-da iki adamyň akly däldir. Döwlet akly diýmek döwletiň içindäki ýa-da hökümeti bardyr, bilim sistemasy ýa-da ona garşy bir opozisiýasy bardyr, beýleki partiýa bardyr, onuň içinde aýdaly bir aýrymçylyk topory bardyr. Şolaryň hemmesiniň birleşigi akly döwlet aklyny emele getirýär. Onuň hemmesi birleşen wagt, hemmesi bir arada. Birleşmek diýende o birleşmekden bir-birinden ayrı bolup biler ýöne ben düşünüp bilendim diýen döwlet aklany. Ine şol döwlet aklynyň etmeli işi ine birinji nowatda ýa-da ýetişen çağalara hemme döwletde de mejburi ýagdaýda eğitim berilýändir. Yani bilim berilýär diýip aýtjakda, o ýalňyş sözdür bilim bermek, eğitim berilýändir. Education. O eğitilýändir. Eğitilýär. Yine öz vatandaşın eğitilýär. Yine şol eğitimin içinde, eğitim programmasının içinde yankı yetişen aydalı şahsa sen internet aslında bir gatı ulu gatı ken informasiýa özen käbir informasiýalar ýalňyş düýbünden ýalňyş käbirler kellen garşdyrýan informasiýa fake nämeler gatı kendir. Sewa istendik biri men häzir yankı bir özüm sayt açıp saytın içinde bir malumat koyup sonra bir ayetke internetten öğrendim diye de. İnternetten sen öğrenip onu öyle internetten öğrendim. Mümkün değil. Öğrenmek demek önünde bir tez vardır. Tezi barlarsın. 1000 sapar, 100.000 sapar barladın. Doğru çıkan olsa öğrendim deyip bilirsin. Yani bir sapar okan zaten öğrenmek demek değildir. Okudum deyip bilirsin ya da gördüm deyip bilirsin. Yine şol döwlet, yani döwlet aklı nesli yetiştiren wagty şol çağalıktan başlap istendik informasiýany näle ulanjagyny öwretmelidir. Nähili men şol informasiýa bilen garşylaşamda men özümi näle alyp barmaly, ine şonu bilen ok. Şuňky beýnançak da ýaşlar. Ýaşlar diýmeýin, aslında köp adam bilen, hiç haçan hem öwredilmedi. Sebäbi media döwletleň elindedir, şuň döwletleň elinde däl. Döwletden elinde olan için onu öğrenmek gerek değil. İsten şekline verip bilýär jemgyýetde. Ýöne şunu onu edip bilen o. Şoň üçin goro sistemasy bolýar bu birinciden ikinciden hem doğru yetişmek üçin çagalar. Ol köp adam aýtýar esasen esiriň düşünjesinde vardır. Erwet saat öğrenme, erwet saatları görme, erwet saatları yok, yanlıştır. Düýünden ýalňyşsa. Gözüm açılmasın diye edilýärdi o zatlar. Erwedi görmen sen o zadyň näme bilip bilen o. Ya da yine gözüm bir ýöne bir zat aýdan giyje bolmasa gündüz diýen söz bolup bilmeýär, mümkin de. Tersine gündüz olmasa giyje sözem bolup bilmeýär. Bolmaz da mümkin de. Garşylygy bolmaly we deňeşdirme. Beýniň hem öwrenmek, iň çalt öwrenip bilýän şekili ýa-da deňeşdirmekdir. Ne şoň üçin ol erwet ýalňyş zat ýa-da näme zat diýen ýeri ýok. Olaň hemmesini öwrenmeli, hemmesini gerekdir. Ýöne sen şol informasiýany nädip ulanyp bilýän. Bu bir ukypdyr. Ine şol ukybyny neslin ine şol ukybyny gelişdirmeli. Bir ýerde bir kommentariýa bar. Beýin hemme informasiýany alýa diýip.
Yani aşkazana erwet bir näme ýa-ni iýmit gelen wagty ol izna gaýtar ýa-da organizm aşkazan. Mawa. Yani Ýöne beyin. beyin izna gaýtaran o. Hemme zat alýar. Şonuň üçin beyin diýe hiç näme zat erwet zat diýen ýaly bir kommentariýa gördüm. Ýöne o oň ýaly däl beyin ýani dünýäde, älemde belki ýani iň näme diýilýär ona? Perfect diýjek. Mawa. Şoň ýalyra bir Kamil, iň kamil. iň kämil bir mehanizmdir beyin. Elbette islendik informasiýany alar. Ýöne sen beynini eger öwredip bilseň, ýa-ni nädip informasiýany ulanjagyna şol ukuýy güýçlendirip bilseň, onda sana hiç bir informasiýa ziýan berip bilmeýär. Peýdadyr, hemme sen peýdadyr. Mawa. Şonuň ýaly nemeler var. Ine ýene bir ýyldaşymyz ýazypdyr da şonu men getirmek isleýän ekrana. Sebäbi şo taýda bir düşünje var. Men muny gatykän ýerde eşitdim-de. Ýani şonuň bir dogruluk paýyny bereýin. Ine bir ýyldaşymyz ýazypdyr da. Mahtumul öňden görji diýär ine öňden görji diýmek o näme zat ine şonu birinji düşünmeli biz öňden görmek. Näme perişteler gelip aýdyp berýärmi, o Huda aýdyp berýärmi, ýa-ni başga zat aýdyp berýärmi? Ama bilmeli ýöne Mahtumullynyň ine bir suwdan ot çykar, o demirler kanat bagla uçar diýen bir nemeler bar da. Bu zat Mahtumullynyň aýdan sözü däldir, o gaýtalan sözüdür bu. Hadis şerif bolmaly. İslami neme bilen bagly bir zat. Mahtumul şonu gaýtalap aýdandyr goşgularynda ýa-da yer berendir şo zaty. Maglumatlary biz bilmeli. Soň ine şu zaty bilmesek Mahtumullyny ertir bir gün peýgamber ýene bir zat ılan eder. Şoň ýa bir ýalňyş ýerlere gitmeli däl. Bilýän zatlarynyň hemmejesini goşgu edip aýdyp bilýän adam Mahtumully. Yok, öğrenýän adam. Öwrenýän adam, ine öwrenýän adam. Ýa-da Öğrenen ine adamın ýanky şahsiýet. Bu zat bilemek belki kıyın zatdır. Başarıva bilemeyeceğim. Şonu kendine öğrenmek, birem öğrenenine yazağa geçirmek. Hawa şonuň üçin ya bir adama hawa eden iş üçin sarpa goýulmaly-da, ýöne has aňra gidip taňrylaşdyrmaly däl bir adama. Taňrylaşdyrmak gaty hopludur. Birem näme zat ýanky öňden görüji ýa-da akylly adam diýerler. Ol akylly adam, ol öňden görüji. Siz özüňize aslında bir baryer goýýarsyz şoň ýaly. Hawa bu has başgaça mena edip bilmeýän diýär. Edip bilmeýän diýär. Ýöne edip bilmeýän diýmek ýalňyş zat. Edip bilmeýäniňizi barlak gördüňizmi? Sonra men özümden mysal edip aýdaýyn. Men hem käbir ýerde özüme şoňa bahana tapýan edip bilemek diýip, ýöne edip bilmeýänim barlamama göremek. Belki edip bilýändir, ýöne barlak göremek. Barlaman näde aýdyp biljeksen edip bilemek diýip. Oňa alyp diýmek sen öňden görüji bolýanda. Hawa soňyny Barlama. Hawa bir ýyldaşymyz hem ýazypdyr da, beýlek tarapyndan seretseň diýe, onda orslaryň, nemislaryň tanklaryny öňden gören bolmaly diýe. Ine şonu ýaly bir näme girýärsiň bu iş. Çykmaza girýär. Yok, öňden görmek diýen zat soňa insana berilen bir zat däldir. Yok, oň ýaly insan. Öňden görme diýip bir zat ýok, ol neme bar? Çak etme diýip bir zat bar. Çak edip bilersen, ol çak etmek kıyın der. Men ne ýa-da öňden görmek, ol elbette käbir maglumatlara göre iş, käbir işler ýuwaş we wagt talap edýän işler bardyr we sen şol işleriň içinde bolsaň, mysal üçin bir ýa-ni futbol görýän, futbolda gol boljak bolsa şonu 3-5 sekund öňünden görüp bilýän. Futbol gaty çalyp bir näme bilýän oýundur. 3-5 sekund öňünden eýem ayağa alýandyr şol tamaşaçylar. Olar 3-5 sekund öňüne görüp bildi. Öňden görüji bolýan. Ýok, indi bunu diýen futbol diýip näme etmän? Mysal üçin haýsam bolsa bir ýerde aýdaly ýöne bir zat ykdysadyýetde seretken ykdysadyýetde o ýanky nämeleri bardyr. Çıktıcısı, yenesi, nire näme alya, satya, şu zatları görýän, ölen iň soňunda aýdaly içeridäki ýa-ni azyk haryt harjamalar diýip bir zat bar, şol harjamalar birden artyp başlaýar. Azyk haryt harjamalary artyp başlaýar. Näme alya, buğday alyp başlady köprek, soň içindäki halka seretden halk mı köpeldi birden? Ýani kullanlaryny ýasap başladylarmy diýip.
yok yasamandır. Onda ne var diye. Demek bunlar stoklaya, toplaya bunlar bir yere. Şimdi bundan ben ne mi deyip bilirim? Aydalı şu devlet ne? 2 yıldan beri ya da 3 yıldan beri yani balansına seyredip stoklaya. Demek bu devlet önümüzde bir yerde bir uruş çıkarıp bilir. O uruşa da 6 ay ya da 1 yıl dayanıp bilir. 2 yıldan sonra uruş çıkıp bilir. O belki 2 yıldan değil 3 yıldan çıkar. Yöne son şol adama sen önden görücü deyip bilme yani. Yöne ol eden yankı. Aslında yine analiz değil yani zaten yine şodur. Bir malumatları cemlep önünde bolcak zaten aytmak, analiz etmek demektir. O bolan zaten aytmak, analizde o da yani tarihe giriyor. Bolcak zaten aytmak. Ya da bu istihbarat sistemi aslında işleyiş şon yandır. Onlar elbette köpüsü gizlidir. Yöne Nemede var. Yani Türkiye'nin istihbarat nemeleri vardır. Şu yerde okaklarım şu olan zatlar 2010. Yıllarda yanlışmasam ya 15. yıllarda yani Türkiye'nin istihbarat tarafından şu yani şu uruşlar şu zatlar hem mesela yazılandır. O günü çistosu verilen ok yani bolup bilecek dünyadaki bolup bilecek vakaların içinde var. Yazıktırlar sol görür. Neme göre yazıyorlar? Önünden edilen harekete göre. Ya uruşun ön tayarlığı belli zaten onu bilip koyuyor. Neme de political behavior diye biliriz yani. Hı hı. Siyasi davranış, o behavior Davranış sözü, o. behavior sözünün Türkmençesi bolmalı değil, davranış sözünün. Yankı. Şu zatları göre hesaplan ya. Yine bizim hem aydiyan zatımız yine Putin bitti bundan sonra şu an da bitti diye aydiyası o biten gün yine aydıp da bunlara bilyane kendi Hı hı. demetmene gerek yok yani. Ne diyorlar ama o şahı aldırmana gerek yok. Yani bu zatlar bitiyen diye aydalı bir öyde oturursun. Gova senin hem 3 günlük iyi biçmek için ağzı karaydın var. O öyde de sen bir ay kahvaltı alacak olsan bilyen sen şu taydan diğer çıkmacan. Zatların şonun yalıp hesaplan ya da. Orsu o bitirýärler şu niyeti eden bolmalylar. Şol niyeti etmese onun yankı diplomatik çözgütlerine giderdiler. Gitmediler. Demek Ors o yani 21. asırda Ors'un yeri yok. O yerler dolan olmalı. Şonun için onu bitirýärler. Tamam o näme diýilýär ona? Guru işläp duran ýa-da guru duran diýeli işlemän, guru duran bir toprak hökmünde görülýärdi. O ne bianky dünýäniň öndürjilik nemesine girip bildi, ne ilym, bilim tarapyna girip bildiler. Yani bir zat döredilen ok, innovasiýa ýok. O ne de göç alýar özüne. Öz alanokda hiç kim gitmeýär göçü. Hazır global dünyada göç almalıdır. Her bir yurt göç almalıdır. Şu göçü almasan sen global nemäň içine girip bilmeýän. Gradaga alıp gidiver yani sen özüňem bilmeýän näme üçin gradaga alanyňy. Yine Şu yankı neme bağırsın kenene uzaklaşmaktan. Yankı Russiýa öz nämesi yok diýesin. Yani köp adam olar birinci olup kosmosa uçtu yene diýerler. Yöne kosmosa uçan şol raketa ya da yerin yankı çekim güýjünden çıkmak için şol teknologiýany kim niýde oýlap tapyldy? Yani o sonra bir barlak görüň, sonra aýdarsyň orusmy uçtu kosmosa ol teknologiýasy taýýar bolan soň her kim uçar iqtisadiýetine mümkinçilik berse. Yine teknoloji olan kadar. Yani Orson ya da komünizmin döreden bir aklından çıkan teknoloji de. soň näme üçin çykmady ýine ulus olarak şo taýda. Ne oldu? Ýa-da näme üçin Birinci olup uçup bilersin. Sen misal için birinci yankı samalyodu yasap bilersin. Birinci olup yasap bilersin samalyodu. Yöne şon on samalyodu yasamak için ol bir teknolojidir. Uçmak için yani kovanı ulanıp, kovanın bir hızlığını ulanıp, onu kısıştırıp, o näme edýän bolsalar mümkin bilýän hem deň diýen yani umuman mümkinçilik hem Ha, üçin o. deň. Mümkinçilik hem için değil. Dengdir. Yani teknoloji bir yerde döredilmeli. Niye de döreye şu teknolojiler? Oruslarda da yine şu komünizm gelmezden ön katıken nemesi vardır, baylığı vardır aslında. Edebi baylık olsun, sunuğu tarafı olsun.
O akıl birikimi diýeli. Akıl. Orsun in näme dünya täsir eden döwrü şol döwrüdür aslında. Komünizm däldir. Komünizm ideologiyasy bilen geldi 85-nji ýyllarda ýa 80-nji ýyllarda şol dowam ettirip bolmajagına gözü ýetdi. Komünistlerin özlerinin gözü ýetdi. Soň birinji o soýuzniklerine özgünüňizi görüň diýendir. Ondan soň özem bargandyr. SSR. Sebebi dowam edip biljek sistemadır. Näme? Onam näçenji ýyllarda 50-nji ýyllarda ýa ýazyp başlaýarlar, aýdyp başlaýarlar aşadan. Mawa. Şol komünizmiň dowam edip bilmejegini 50-nji ýyllarda ýazýarlar o. 50-nji ýyllarda ýazyp başlaýarlar. Näçe 50-nji ýyllarda ýazýar? Buny ýazan adamlar öwrenýär, o sistema näme näle işleýär we adamy o sistema işledik sistemalar adam üçindir. Ve adamı tanaýarlar. Yani 50-nji ýyla gelende ýa adamy gatyryp tanaýarlar bilim dünýäsi. Adamyň özüne alyp baraşy, näde ýaşaýar, nämeler isleýär, şolar bilýär. Şu günkü ýaly bolmasa da ýarysy ýaly bilýärler. Soň şoňa seredip diýerler, komünizm sistemasy ýaşap bilmeýän uzak wagt. Ve şolaň aýdyşalan boldy, darrandyr. Komünizm ýok, ýykyldy komünizm dünýäň hemme ýerinde. Komünistden soňkularym hemme ýerem diktator bolandyr. Hemmesi. Mawa. Mümkinçilik berýär. Şonuň altyapysyny edip gitdi. Komünizm şonu öğretdi. Başka hiç sabit öğretmedi. Yani meyvesi şol. Komünizm. Yine näme var? Gatygow nämesi var da o Koreya yanlış bilmiyorum demir gazık. Birim gün orta iki bölümde. Yine şol ikisem geografiyası bir, tarihi bir, milletten bir, yaşayan yeren bir, kültür hemme zady bir menzeşdir. Ýöne demir gazık Koreya komünizm alandır. Beýlekem kapitalizm alandır. Özüne ideologiýa. Ve şuun tapawdy görüň. Ýöne kartadan seredip görüň. Giýje dünýäň güçlü kartası bolsa seredip görüň. Bir taraf garankyda beýleki taraf. Yani projektörler ýenileri vardır. Beýleki garanky iş satýar. Berlin diýwary am edilýär ol. Berlin iki yani bir san diýwar var. Bir şäheri käweldiler. Şäheri käweldiler. Şol diýwar hayran galyjan bir ol näme daýan mysal bolup durdy. Näme diýip düşündirýär. Aýdym men şonuň bir gyska taryhyny demetdim-de, şu Berlin diýwary ýykylandan soňky ýani sosial ýagdaýyny, ýani sosiolojik tarapyndan seretdim-de. Germaniýany ize çekendir, dogrymy? O wakaty ýani Sowet komünizm tarapynda galan bölegi düşünüp owa şu durmuşyň içine girip bilmän, soňky olardan soňky dören nesiller girip gidýär, goşulyşyp gidýär. Şo goşulyp bilmändir, goşulyşyp bilmändir hiç ile. Şonuň ýaly gaty nemedir? Erwet zat komünizm näme üçin bir tarapyny aýdyp bereň ýani insan jemgyýetiniň beýleki hayvan aleminden tapawutly bolup başga we deň bolmanam o bir jemgyýet halynda ýaşap bilýänligidir. Yani insanlar üçin jemgyýet halynda ýaşamak üçin hemmesiniň deň bolmagyna gerek ýok. Gaýtam şu dürlü bolsa has neme bolýar? Jemgyýet sagdyn bolýar. Yani şahslar näçe köp dürlü bolsa şonça da jemgyýet sagdyn bolýar. Biz aslında yine şoňa da insan diýilýändir. Mawa şo insan diýilýär aslında dogry. Ýöne bir zat var. Bir yine aydaly bir yılan diýeli, yılan onun türleri vardır. Yılanı özüne alıp barışı vardır. Şol yılanyň özüne alıp barışı dünýäň hemmeýinde bir menzeşdir. Bir sanany öwrenýän boldy, yılany tanaýan sen. Ýöne komünizmde adamlaryň hemmesi şol ýaly. Bir menzeş bolmaly diýär. Bir menzeş bolmaly diýär. Komünizm düşünjesi diýär, adamlara medel yılan ýaly diýär. Bir adam näle bolýan bolsa, şu milyon adam, milyard adam tapawlar dünýäni almak. Yani maksat şol komünizm ideologiyası. Dünyanın hem meri komünizm rejime geççe, komünizm rejimde yani pul yene diyen zat aradan gerek del diyeler, onu yani zat yanlış diyeler, pulun tarifini okamadı. Komünizmden maksadı pul yitirmelik de bunların en son maksadı. En sonunda şona gelmeli diye. Yöne şon yalıp bir nemeni gözüne yetip bilen dünyanın. Mümkinmiş o. Pul tebiği dören bir zattır. Birinin döreden zatı değildir. Pul aragatlaşığı değil yani. Yani ona pul değilse manat yadı doldur deyip gözüne getirmem. Umumu pul. Yani pul aragatlaşığı. Yine pul tebiği ýagdaýda dören zattır. Näme üçin tebiği ýagdaýda? Şoňa adamyň yine tualet näli döreýär?
Mecbur adam şoňa. Şoň üçin döreýär. Pulum edil şoňa alyp, adam şoňa mecbur bolan üçin öz-özünden döreýändir. Biri tarapyndan döredilen däldir o. Kişi tarapyndan. Ya da bir kişinin aklı däl, bir problema var, şonu çözmek üçin ortaya çykan bir teknologiýa. Hmm. Ýöne kommunizm elýär, pulun dörenne 1000 ýyllardan kän bolupdyr. Kommunizm elýär, entek 100 ýaşanyk dünýäde pul gerekdi. Yani men onu näme meňzetden ýene bir adamyň gözüne ötür atwy bolýa, atwan diýe, ýani bawa hawa sen olmasan has bolardy diýe. Aslında bawan olmasa sen olup bilmeýän. Ýene şo düşünje de kommunizm düşünjesi. Hawa. Ýene de bir gowy bir soraw geldi. Aýtyň şu soraw o näme getirmekçidim ýöne bir ýylleşmiş sorady. Diýe hawa şol Hytaýyň puluna o ýuwana o geçjek bolýar ýanky şonuň bilen o dollaryň ýerine geçermi diýen ýaly bir soraw da umuma. Yuan dollaryň ýerine geçip bilermi diýe. Bu sorawa jogap bermek üçin birinji dollaryň nämedigine düşünmelimiken diýen. Ondan soň o yuanyň nämedigine düşünýäs, ondan soň ikisini deňeşdirip o soň dollaryň ýerine geçip bilen okma. Yok, kimin ona kıskaça cevap versek, yani geçip biler miyim? Ben vatandaşın öz fikrine Mehmet Oydayım. Yuan doların yerine geçip biler. Yani şu günden eğer şunu geçmek için işler başlasalar bir 25-30 yıl vaat gerek olur. Ne için 25-30 yıl diyen doların yerine geçmek için Xitay birinci dene yani yuanın iyisi Xitay olayan olsa Xitay'ın Merkez Bankası'nın öz nämesinde geçilmeli reformalar vardır. Bu 5-10 yılını alacaktır Merkez Bankası'nın. Yani finans politikası, pul politikası değil yani o. Ondan sonra Xitay dünyanın en köp söwda ediyen bir merkezine öwrilmelidir. Önümçülük, teknoloji ve koşun Xitay'ın elinde NATO'dan güçlü olan ýagdaýynda onun için hem yine bir 30 yıl vaat gerek olur mu kadar fikir ediyen. NATO'da ruhsat vermez. Amerika'da ruhsat vermeyecek olur. Onlar hem göz önüne tutan da belki 50 yıl işlemeli olur. Yani Xitay yanlış mı 50 yıl işlese yani yuvaş bazılardan dollar çekilip Xitay'ın nämesi yuvanı geçip Ýene bir möhüm bir zat bar haýdyn. Xitay kommunizmden uzaklaşmaly. Olam bir gatty möhüm beri. Ona näçe ýylda çykyp biler. Nämesem tarapam ýa-ni Xitayda näme bardyr? Gaty ýatyp bir ýerdir. Xitay elbetde ulu şäherleri, ýeneleri belki näme de gidip gelip bolýandyr. Ýöne Xitayň köp edýän işi gizli-de. Yani gizli demek ınam ýok demek. Inam bolmasa şu dollar şu günkü näme üçin dollar Xitayň yuanynyň tapawdy ýok kağız yani iki sen çok bir zat ýöne ınam bardyr arkada. Şu ınananyň üçin dollar geçýärdir hemmerde. O elbetde men näme aýdyp oturjaklar o käbir sözleşmeler var ki bir devletler öz önümünde aşına satmak için diye dolarda satmalı yine ya da gazı ya da benzini satan da şoň ýaly bir sözleşmeler hem var. Ýöne iň esasy nämesi şol sözleşmeler hem ınam netijesinde bolýandyr. Yani şol ınanmasa yani sözleşmeni etmez şol devlet. Inanýanlyk üçin edýär. Yani arkada ınam var. Kıskaça. Ya o zaman ýene bir zat barda şu at köp adam şu häzirki nämes bilen düşünýärdi. Xitayň ykdysadyty ýanky aýdym fragile diýär-de. Türkmençesi näme? Aýna döwülýär, aýnanyň döwülşi. Parçalanýan, bölek bolup gidýän çalaja bir näme näde dogry hereket etseň ýa elinden düşürseň döwülüp gidýär. İşte fragile diýilýär. O Türkmençe sözü o Türkçesi kırılgan diýerler. O ýöne bizde kırılgan diýsen başgaça many çykýar. Şu bölek büçek bolup gidýär de çala bir näme gelse ýene Xitayň üstünden basy diýerler de ýanky tarapyň bellet Ukraina Rus söwüşi tarapyndan. O ýöne tarapyň bellet diýerler de Rus tarapynda durma diýip açaçan aýdyp bilýärler. Ona ýa 2-3 gezek aýtdylar. Yani Xitay seheljek bir ýalňyş näme hereket etse şu wagt gidýärse Xitay şu wagt beýleki ösen döwletleriň önümlerini ýa-da maýa goýumlaryny işledip berýänler ýani özüne değişli zat gaty azdyr. Gaty azdyr şonuň üçin Xitayda soňam
yankı ağız katıken otayda yani yiyecek diyelim. Aa. Şu an Adına dine ağzı karıyı satın alıp bitiriyor eken de. Kazancını ağzı karıyı da veriyor. tamam. Şoň ýalak bolaýman mesela gaty adam otayda kendi ol bilemok Xitay yani Halk Respublikasynyň yani Xitayň öňündäki çözmeli bir meselelerden birim kädiýän şol belki ýa-ni nämesini üýtgüdüprek näme diýil ýa-da özerk bölgeler diýil ýa-da yerli hökümetler diýe şol belki ýeňilleşdirip biler şu kädiýän işini mesela onça adamy eklemek kyn mesele. Hmm. Şonýaly aýdyň ýuwaş-ýuwaş oba jemläp Böyle bereli. şu nämeden gurrun etdik gene men şu özümüze geleli diýeň. Hmm. Yine men bir zat aýdyn, vatandaşlar Mahtumoğlu diýdik, Seyit Nazar Seydi diýdik, indi bu şahslar var. Bu şahslar kim döredýär? Jemgyýet döredýändir. Jemgyýetiň içinden çykyp bilýär. Näme kyn ýagdaý bolaýsyn, şoň ýaly şahslar dörep bilýär. Ýöne jemgyýet hem samimi bolmaly, jemgyýet hem özü bolmaly. Biriniň aýdyny bilen ýaşaýan jemgyýetde hiç kaçan hiç adam dörep bilmeýär. Özü olan yerinde şoň ýaly şahslar dörep bilýändir we şolar ýatda galýandyr. Şolaram gerekli adamlar. Birine ýöne bir zat aýdyn. Näçe milyon adam dünýäde Gitleriň ideologiýasyny ýa-da Gitleriň ýazan kitabyny okaýar. Ýa-da ulanýar, öwrenýär. Hiç kim ulanany okýar, okaýan näçe milyon adam bar. Ine şol döwürlerdäki ýa-da Einstein bardyr. Indi Einstein'in ýazan kitaplaryny we şoň orta atan ýa-da näme ýalňyşlaryny diýeli Newtonyň ýa-da şonuň çözümlerini näçe milyon diýsek ýalňyş bolan milliarda adam ulanýar. Ulanýar, okamak beýlede dursun. Ulanýar. Diýmek bizem jemgyýet olup şol Einstein ýalyp, Mahtumoğlu ýalyp adamlary, şahslary döretmeli. Prezident döretmeli diýen zat ýok. Bizde näme üçindir prezidentiň näme geler gider ýatdan çykyp gider. Ine Hitler ýalyp bir diktator we dünýä ýani tanalan Germaniýanyň içinde ýani iň şol döwründe iň Germaniýa üçin ýa-da bir nemis üçin diýelim. Iň awraýly adam. Bu hakyky şoň ýaly. Germaniýa üçin ýa-da bir nemis üçin erbede adam däl. Towa adam, iň gowy adam, iň dogry adam şol. Ýöne şonu şu günkü nemisler näçe sanan şol adamyň ideologiýasyny okaýar, şoň kitabyny okaýar. Ýöne Einstein'in eden açyklaryny ulanýarlar, şol nemisler ulanýar. Diýmek bize kim gerek? Prezident gerekmi ýa-da şoň ýaly şahslar gerekmi? Ýa-da şu günkü Niýazowyň ruhnamasyny näçe adam okaýar? Ýöne Mahtumoğlu dünýäň ähli ýerinde türkmenler tarapyndan okulýandyr. Şu günkü Niýazow dün aramızdadyr. Şu wagt ýok. Ýöne Mahtumoğlu 18-nji asyr, ýani 300 ýyl bolup barýar. Entegem aramızda diýe. Entegem owa okulýar. Has köp adam tanaýandyr. Ine jemgyýetiň etmeli işi. Prezidentler gelir gider o nämes yok ve yankı sonra ona vatandaşlar bilýäriniz olsa yazarsyňız. Näme üçin 30 ýylyň içinde Türkmenistan içinde hiç hili şahir ya da yazıcı ya da bir aydımçı diýende şol ine kim var dünyada yankı dünýäň aydym nämesini pop müzikte Michael Jackson vardır. Bir revolýusiýa döredendir şol tarapda, şol pulawynda aydym sazı. Yine şoň ýaly nämeler näme üçin çykyp bilen Türkmenistan. İstendik şertte çykyp bilýär ýöne, onam bilýäs. Tarih onu şaýat. İstendik erwet şertte de şoň ýaly şahslar dörep bilýär ýöne näme üçin Türkmenistan dörenok. Diýmek birleri şoň ýaly adam öňünden potensialy görýär. 20 ýaş, 25 ýaş, belki 30'unda şol gören wadyna şol adamlar ýok edilýär diýmek. Näme başga näme görüp bilemok bar. Onu ine Suud namasy bilen öňümüzdäki ýakyn günlerde ine nemäniň salamhaty diýätiler. Näme diýip at oýuldyňa? Çeşmäniň salamhaty. Çeşme. Çeşmäniň salamhaty diýe ine şo taýda görersiňiz, owa hayran galarsyňız. Ine türkmen jemgyýeti nädip ýok edilýändigini. Özem türkmeniň eli bilen. Ve yine
şonda kemine hakiki biz bir millet olup bir cemiyet olup kalıp bileriz. O adamı hiç kaçan kalma. Hemmemizin senem menem vakın gelende bu dünyadan geçip giden yöne cemiyet haliyandır. Ava. Ve bu cemiyetin içinde şol cemiyetin bardığını, şol cemiyetin belli bir teritoriyada yaşayandığını ve olan yani adam ve hak hukuku var iradesinin barlığını käbir şahıslar çıkıyor şol cemiyetin içinden ve şolar şol yankı e, yazıp gidiyorlar şunu ya da kaydediliyor diye de şolar tarafından. Ve şol Hmm. sizin suutnamanızdır. Ertirki neslimiz için hem şollar bir suutnamadır, bir dokumenttir. Ava. Yine bu zatlara cemiyet şoň ýaly adamlar çykanda da şolaň arkasında durmaly. Sebäbi ol adamlar hakiki cemiýetiň garantisidir ýaly. Kepilidir. Ava. Prezident kepilimiz däl. Hiç haçanam bolmadan bolubam bilme. Mümkin de. Mümkin. O akla sığacak bir zat değil de. Biz Ýöne bolsa şo pikir etsem, saýlaw diýip saýlawlara algan olup saýlaw geçýäne taze prezident gille ýok. Müň sany saýlaw bolsun. Şol müň saýlawdan bir sany magtum bolýarlyk şahslar ödenen has goýudur. Cemiyet olup ve hormat goýmak şol adamlara. hmm, Ol men pikirime garşy gelýär bu adam näme gerek? Sen pikirine garşy gelýän bolsa senem öwren we yaz. ava, az gowrak pikir döredip bilersiň. Ama öwren we yaz sen şonu. Garşy gelýär diýip ol adamy ýok etmek gerek de. Sen pikirine garşy ýöne sen pikirime onkudan güýçli bolsa ýa-da onkudan has kämil bolsa senki üstün çykar. Hmm. Ava, aýdym. Düzelilmeli zat gatyken ýani şu jemgyýetiň özü döremese hiç zat bolýan däldir. Ýani biri gelip o halas etmeýär, biri gelse gaýtan beter edýär. Şol bir näme formula ýalyk bir zatdyr, o keskitlemesi şu. Biri gelse beter edýär. Şonuň ýaly aýdym şu taýda bir gysga bildirişin başynam edeýin. Sebäbi bir näme taýýarlyk görüp görs. Yine şu owadan depede ýoğlanlar var. Şu at hasaba göre o 50.000 sany ortaça 50.000 sany adam Türkmenistanyň türmelerinde ýok edildi, öldürildi. Biz bu zatlary o eşitip gördük ildeşler. Yani eşitip görgem geçmeli däl munyň bir nemesini bermeli. Şol ýok edilen adamlara hiç kim doğa dilek ýa-da bir ruhuna bir doğa dilek diýeli. Ya da şoňa duýgudaşlyk bildiren adamlar bolmady. Ya edilmedi de o gorkdular ýene bir zat boldy. Indi biz şonu hökmen suratda etmeli. Birinji bolup baba biz şonu eşitdik, düşündük, gördük. Indi biz hem şoňa birinji nemämizi bermeli. Eýrandaky türkmenlerimiziň arasynda bir Hudaý ýoly geçirmäge niýet etdik de. Şoňa da ýakyn wagtynda hemme zat geňişleýin düşündürip berer. Şu wagtyny öňüne goýup bereli, duýduruş, bildiriş ýaly. Siz hem şoňa hökmen suratda näçe kömek edip bilseňiz $1 bolar, $2 bolar. Size şo beren puluňyzyň garşylygynda kwitansiýa ýalyk bir näme bar. Şonam beriler. Soňra ýanky Eýranda da gatykän şu at gelip bilmeýänleriň sany kän de ýok olanlar we şo türmede ýatyp çykanlar bar da. O ýok olanlaryň ruhuna o doğa dilek üçin ýok bolman şo taýda durmuşy bir ýarym invalid ýalyk da. Şonu ýaly durmuşda ýaşap görenler üçin duýgudaşlyk bir zady bildirmek maksady bilen şo taýda geçirmäni niýet etdik. Galan nemeler näme geňişleýin gurrun berers. Ýöne sizin hökmen suratda şol Hudaý ýoly geçirmäne maddi kömekleriniz gerekdir ýani gereklidir. Sizin bir goşandyňyz bolmaly. Bu Eýrandaky türkmen doganlarymyza bir zat bolsa şoň günäkär ýene Türkmenistandaky türkmenlerdir. Owganistandakylara bir zat bolan bolsa ýene-de onuň jogapkary, günäkary Türkmenistandaky türkmenlerdir. Şonuň üçin bizim üstümize gaty uly yük düşýändir. Şolaryň bir ýerine bir zat bolsa, biz jogapkär. Şonuň üçin ine bolupdyr. Gaty erwet zatlar bolupdyr. Akıl alar ýaly zatlar, däl gurrun berilýän zatlar. Ýöne ine şonuň birinji kömegine ylgajak adamlar hem ýene biz bolmaly. Daşyndaky ine ildeşlerimiz bolmaly. Türkmenistanda döwlet ýok. Bir jenaýatçy topar bar.
Hemme zat tersini işleýär. Yani biz şonuň dogrusyny işleýändigine o suwut edip bilmeli şu taýda. Nesip bolsa her türlü $1 bolsa da sağrımız kän aýna. Dogry dälmi? Şonu ýalyp bundan ýaz. Şonuň üçin $1 bolsa da şo zada ýetip geçjekdir. Illeşler habaryňyz bolsun. Galan nämänem giňişleýin. Öňümüzdäki günlerde bildireriz. Aydın aýtjak zadyň bar bolsa aýdyp bilersiň. Ýogsa da şu taýda jemläýeli. Böyle kemine. Awa ýanky nädip o kömek alınjak barada onu öňümüzdäki günlerde aýdars. Häzir şu wagt nädip jemlenjegi barada bir anyk näme gelemjok. Entek günü belli bolan soň giňişlerini hemme zady gürrün görmekçi bolýar size. Bolýanda sag bolun, hemmäňize de illeşler. Dinläniňiz üçin hem sag bolun. Kulagyňyza Soralar saglyk. için, gatnaşanlar için Bolýanda sag bolun. sağ olun.